آمادگی میکنیم آمادگی etdik şu wagtda ki eger şuma در مورد عقیده و اعمال خلاف سنت خود هیچ شک و تردیدی ندارید ما شما را پس ما شما را به یک نشست علمی با چند شرط فرا میخوانیم ki oturşaýly men şu kitabymda ýazdym. تا مردم منطقه از سرگردانی نجات پیدا کنند و هم موقعیتی برای ما و شما پیدا شود تا قبل از مردن جبران اشتباه خود را بنماییم. Şu wagan alyp barýan ýöne ýalňyş bolsa hop toba etmeli biz biziň näme maksadymyz bar şi ara düşen gürrüňi bar şony goşulyşypda bir-biriniň hakyna nawar urşup şony aýdyşyp diýişmekden näme maksat bar eger wagan maksat Allah Tagalaň razylygy bolsa oturyşmaly musulman doganym şu gürrüňleri hal etmeli. Toramda şeraýty nişast diýip aýtdym. Şol taryhy mähelle nişasty bellediň diýdim. Nirde oturmaly, haýsy bir taryhda oturyşmaly? Umumy merdum gelsin millet şurada otursyn diýdim. Soňram tejribe edip gördüm ki, umumy bolsa bir dogry zat däl, bi kän gyk-jyk boljak. Hususy suratynda gel oturyşaýlyň, şu günki gün aýtýan gürrüňim. Ondan soňra-da diýdim ki, jelese başlamazdan öňünçä şol mowzugy nişast belli bolsun, ta halty-mäbbesi bolmasyn, beýle-şeýle çykylmasyn. Bir munsaf dawer-de bolmasa, goýulmasa ortada goýaýly. Sonda haýta nämesin gyzawat etildi ki, gynansak-da bu günki gün Türkmensährada muň hakynda dawer fakat merdumi goýmaly boldy. Hiç kim marahym ara atylyp-da dawer taýyn etmek hem mütäsifana gynansak-da kyn boldy. Ony haýtan şi meň öz ýazan kitabym musulman dogan. Gynansak-da Ahmet han Kuranpur tagsyr şu kitap çap bolandan soňra baýynka men şunda ýazypdym. Gel oturyşaýlyň. Şu oturyşyp şu gürrüňi hal edeýliň diýemde-de ýene-de gynansak-da köpden-köp ahunçylyk menberden we başga menabarlardan şu kitabyň adyny tutmasa-da adyny tutan ýalak edip şol kitaby ýamanlaman durdular, zat etmän durdular ki nahaýatan şu günki gün marahym şoň hakynda biz jamaada görýäs ki muhterem Ahmet han Kuranpur meň kitabym hakynda jozwe ýazypdyr. Öz nezeratyny ýazypdyr. O musulman dogan, seňki şu gadar bary elmiň ba. Şu kitapdan irad almaklygy Hudaýyň kitaby däl, şi Allahyň kitaby. Hatmen ýalňyşlyk bardyr içinde. We sen şu gadar jüretiň bar şuny paýlamaklyga, bilmeýän jyma menberinden, ahunçylygyň menberinden sen şuň hakynda gürrüň etmeklige, musulman dogan, şuň näme işi bar gelip oturyşmaklykdan sen çekilýärsiň? Näme gürrüň bar? Men heýran sizden wallahi ýerine. Siziňki enheme menber eliňizde. Enheme resane eliňizde, saýtyňyz bar, kanalyňyz bar. Halan ýeriňizde halan kemiň aýdyp gelip ýaňy biziň yzymyzdan. Şu gelip oturyşmaly bolanda siz şundan näme çekilýärsiňiz? Şundan çem çekilinýär wede musulman dogan. Men size aýdaýyn. Nämeden çem çekilinýär oturyşmaklykdan? Üç jemaat bilen şu aşam oturyşdyk. Awalkysy ýaňky Seýfiýe Tofula bilen, musulman doganlarymyz bilen. Ikilenjiden Muhammetjan ahun Beherke bilen. Märuf Ebu Elýas. Üçlenjiden ýaňky Müňkürin Şefaat bilen. Şu üç jemaat bilen biz oturyşdyk. Şu üç jemaat ýa şu üç nefer şu üç däne bir akydada gezip ýören adamlar şula alyp barýan ýoluna çyndan dogrumyka diýdiler. Ezbes aýdypdyrlar, diýipdirler, öz ýalňyşyny özleri ynanypdyrlar. Gadym Molla Satynyň gürrüňi, ors gelýär, ha ors gelýär diýip milleti aldapdyr. Milletiň bolup gelşinden bu-da çyndan gelýän bolmalyşy diýip yza gaçdy diýýär-de. Gelse gelän bolsa diýip, bular-da ezbes gürrüň aýdypdyrlar, diýipdirler, aýdypdyrlar, diýipdirler. Özi şo batylyna ynanypdyr, ýalňyş kebine ynanypdyr. Ha. Nihaýatdan düşünişmäni alyp barýan kibi aýtýan hakmyka diýip oturyşyga geldiler, ta ki şonda belli boldy hakykatyň nämeligi. Emma bular, bular bilýänler alyp barýanyň dogry däldigini. Jenap Ahmet han Kuranpur, sen wagan alyp barýan ýoluň haklygyna imanyň bolsa, ýagynyň bolsa musulman dogan, sen gel oturyşmaklyga we sen hiç wagtda gelip başarmarsyň musulman dogan. Sen, sen we seniň emsalyň muhterem Teňlahun tagsyr. Seniki mantygy Türkmensährada wehhabiýet tanymaklykda inçe mil bäri başlyk bolup millete aýlanyp gezip ýörsiň. Sen we sen haýsy bir ökde bilýän şägirdiň bolsa, muhterem Guramedahun awnyk tagsyr. Sen we seniň şägirtleriň ki şu günki gün wehhabiýet tanymaýan bolsa, menber siziň eliňizde halan kefiňizi aýdyp dursuňyz, entejik gymyllasaň wehhabi diýişip dursuňyz. We şoňa meňzeş, men hemmesini at tutmak niýetim ýok. Haýsy biriňiz, wagan siz şu alyp barýan ýoluň dogrulygyna ynanmyňyz bar dämi? Muhterem musulman doganlarym, gel oturyşyň, şu gürrüňi bize düşündiriň. Biziňki dogry bolsa, siziňki dogry bolsa, biz size dogry diýeýli. Biziňki dogry bolsa, biziňkä dogry diýiň. Şuň bir näme gürrüň bar? Şu inheme gyýykçyk edip. Ýöne şundan çem gelen akly musulman dogan. Şular alyp barýan ýoluň dogry däldigini bilýärler. Ýöne bir kep aýdypdyrlar. Indi şularda at bar, abraý bar, mugyýet bar. Şondan çürim näme etjegini bilmän gelibilmän ol musulman dogan. Şo gelse bilýär ýüze çykjak şi. Bir bir şohy gürrüň de. Bir belli de gürrüň ýok. Wagty biz sahabe mezhep, mezhepde bir çarçuw usul bar. Kurana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä kepleme bolsa, Akydany Kuran we hadisi mutawatire görä barahym ahz etmeli bolsa, şu tada hiç bir bu düşünmeli ýalak gürrüň ýok. Näme şu düşünmeli ýalak? Bu seýran çykan. Nädip gelmeýärler? Çünki bilýärler alyp barýan dogry däl musulman dogrulam.